Türkmenistanyň hökümeti koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin çäreleri çynlyky häsiýetde güýçlendirmek meselesine seredýär. Bu daşowyň DZ-K8 aýallar koloniýasynda COVID-19 tutuşmagy bilen baglanşykly bolup, adatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi bu ýerde ýagdaýyň agyr bolmagynda galýandygyny hem aýtdy. Häzirki wagta çenli koloniýadaky aýal tutsaglaryň 500 sanasyna COVID-19 diagnozynyň goýulandygyny adatlygyň çeşmeleri tasdiklaýarlar. Vilayetindäki epidemiologik ýagdaý hasam agyrlaşýar. Mundan 10 gün odal bu sebitdäki karantin zolagynda saklanýan adamlaryň birnäçesinde COVID-19 testi pozitiv netijeli adamlar ýüze çykaryldy. Çeşmämiziň tasdiklamagyna görä güýçlendirilen karantin çäreleriniň çäginde hususanda 1 noýabrdan başlap içerki avia gatnawlar togtudylyp, sebitleriň arasyndaky hereket düýbünden ýatyrylyp, hususy köpçülikliň çäreler gadagan edilip bilinär. Adatlygyň Türkmen hökümetine ýakyn bir çeşmesiniň aýtmagyna görä ýurdun Demirgadyndaky DZ-K8 aýallar koloniýasynda koronawirusyň ýaýramagy şeýle hem Lebap vilayetindaky ýagdaýyň agyrlaşmagy bilen baglanşykly tutuş ýurtda karantin çärelerini girdmek meselesi çynlyky ara alınıp maslahatlaşylýar. Karar entek kabul edilmedi ýöne 1 noýabrdan başlap içerki gatnawlaryň togtudylmagyna çenli sebitleriň dolu izolasiýa edilmegine, regionlaryň arasynda hereketin esasanam beýleki sebitlerden Aşgabat şäherine girmegin gadagan edilmegine garaşylýar. Iňberk gadaganlyk toý sadaka hatyrlama ýaly çärelere girdilýär. Mundan başga da adamlaryň öýüň daşyna çykmagy çynlyky çäklendirilip bilinär diýip adatlygyň çeşmesi tasdiklaýar. Adatlyk radiosu bu barada entek beýleki garaşsyz çeşmelerden goşmaça tasdiklama alyp bilmedi. Emma belläp geçsek mundan odal bu çeşmeden gelýän habarlar hemişe tasdiklanýardy. Şeýle hem maska rejimi ýolagçy demir ýol gatnawynyň dolu togtudylmagy we ýurdun vilayetleriniň arasynda ulaw hereketiniň berk çäklendirilmegi ýaly karantin çäreleriniň Türkmenistanda eýem güýje girdilendigini bellemelidir. Şu ýylyň iýul aýynda girdilen bu çäreleriň möhleti ýygyderli uzaldylýar. 15 oktýabrda çäklendiriji çäreleriň möhletiniň 15 noýabra çenli uzaldylýandygy ýene bir gedek öýlan edildi. Indi diňe bir adamlaryň hereketini däl, eýsem olaryň köçä çykmagyny hem çäklendirip biljek dolu petikleme barada gurrun gidýär. Çeşmäniň sözlerine görä daşowyň aýallar koloniýasynda koronawirus ýokuşan tutsaglaryň sany 500 adamdan geçdi. Daşowyň koloniýasynda 500-den gowrak aýal tutsagy keselledi, ýagdaý agyr. Olaryň köpüsinde iki taraplayyn pnevmoniýa bolup, öýkününde agyr deperler bar. Näsaglar beýleklerden üzüňeleşdirildi ýöne bu edaranyň şertlerinde dolu izolasiýa we aýrylyk üpçün edilip bilinmeýär. Munyň esasy sebäbi koloniýanyň tutsaglardan hyryn dykyn dolu bolmagy bilen bagly diýip çeşme belledi. Adatlyk radiosu DZ-K8 aýallar koloniýasynda koronawirusyň ýaýrandygy barada 16 oktýabrda habar beripdi. Şonu adatlygyň iki habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp birnäçe tutsagyň ölendigi we adyndan 200 aýalyň kesellendigi barada gurrun berdi. Adatlygyň çeşmeleriniň maglumatyna görä iň köp müň tutsag üçin niýetlenen bu koloniýada esasan neşe maddalar bilen baglanşykly tutsaglyk möhletini berjaý edýän 1500-den gowrak aýal saklanýar. Geçen hepde habarçylarymyz 200-den gowrak agyr näsaň saklanýan koloniýasynyň çäginde karantin blogunyň gurulandygyny habar berdiler. Şeýle de olar bu ýerdäki 200-den gowrak näsaň ýagdaýynyň agyrdygyny hem bellediler. 200-den gowrak aýalyň ýagdaýy agyr çeşmeleriň sözlerine görä olary saglyk barlygyndan geçiren lukmanlar köpleri halas edip bolmajakdygyndan alady edýärler diýip adatlygyň habarçylarynyň biri aýtdy. Sebitdäki habarçylarymyzyň habar bermegine görä aýallar koloniýasynyň ýerleşýän Gurban Sultan eje etrafynda we Daşowy şäherinde soňky 2 hepdäniň dowamında karantin çäreleri epesli güýçlendirildi hemde maska giymek düzgünü dolu güýje girdildi. Belläp geçsek adatlyk bilen 24 oktýabrda habarlaşan çeşme aýallar koloniýasynda virus tutuşan wäre näçe tutsagyň ölendigini anyklap bilmedi. Ol diňe ölenleriň köpdigini bilýändigini aýtdy. Şeýle hem ol dolu petikleme girdmek meselesine garamagyň Lewapda
ýurtdaky ýagdaý bilen hem baglanşyklydygyny aýdyp, bu ýerde COVID-19 bilen keselleýänleriň düýp götör artandygyny belledi. Adatlyk radiosu geçen hepde Türkmenawatdaky karantin zonasynda saklanýan adamlaryň adyndan 3 sanysynda koronawirusyň tapylandygy barada habar berdi. Bu ýerde şäheriň ýokunç keseller hasahanasynyň gapdalynda gurulan çadır lageri barada gurrun edilýär we häzirki wagtda onda Russiýadan we Özbekistandan gaýdyp gelen yüzlerçe türkmen raýaty saklanýar. Türkmenistanda koronavirus alamatlary bilen keselleýänleriň tutuşmagynyň dowam edýändigine we ýurtda ölüm derejesiniň ýokarlanýandygyna garamazdan türkmen häkimetleri global pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronavirusyň ýokdugyny tekrarlap gelýärler. Türkmenistanyň mejlisi dünýä ykdysadyetine aljyraňlygy salan koronavirus pandemiýasyndan soň ilkinji döwlet büdjetini tasdiklady. Ýurtdaky dowam edýän ykdysady krizisiň we maliýet meselelerining arasynda Türkmenistanyň büdjetiniň girdijiler bölegi eýem tertip ençe ýyl bäri azalýar. TDH-nyň maglumatyna görä bu ýyl büdjetiň girdijileri 79 milliard 509 milyon 600 min manat möçberinde kesitlenildi. Bu dollaryň resmi kursundan orta hasap bilen 23 milliard dollara, gara bazaryň narhyndan ortaça 3,4 milliard dollara deň bolýar. Türkmenistanda 2020-nji ýylda döwlet büdjetiniň girdijileri 84 milliard 391 milyon 700 min manat möçberinde kesitlenipdi. Bu sanlardan çen tutulsa, bu ýyl Türkmenistanyň döwlet büdjetiniň girdijileri ortaça 4,9 milliard manat möçberinde, ýagny 6,1% azaldy. Hat ozolky sanlar bilen deňeşdirilende Türkmenistanyň mejlisi 2017-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň girdijilerini 103 milliard 571 milyon 600 min manat möçberinde tasdiklapdy. Bu san gözüňde tutulanda Türkmenistanyň döwlet büdjetiniň gözüňde tutulan girdijileriniň soňky 4 ýylyň dowamında 30% kemeldigi bolýar. Resmi maglumatlarda döwlet büdjetiniň aýdymlyk ýörelgeleri esasynda düzülýändigi we ýerine ýetirilýändigi habar berilýär. Ýöne büdjet boýunça mejlisiň geçirýän maslahatlarynyň mazmuny, olaryň alnyp barylşy, deputatlaryň arasynda parlamentde döreýän çekişmeler barada ýylata maglumat ýetirilmeýär. Amerikanyň döwlet departamentiniň daşary ýurtlaryň büdjet aýdymlygy boýunça şu ýylyň iýununda çap eden hasabatynda Türkmenistanyň büdjetiniň mali aýdymlygynyň iň pes şertlerine hem gabat gelmeýändigi bellenilýär. Hasabatda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan 31-nji dekabra aralygyndaky döwür teljerilýär. Hasabat döwründe Türkmenistan umumy girdijilerini döwlet gazetinde çap etdi, emma büdjet resminamalaryny we salyk borçnamalaryny aýan etmedi. Büdjet barada ýetirli edilen maglumatlar dolu bolman, olarda tebii resurslardan gelen döwlet girdijileri görkezilmeýär. Hökümetiň büdjetden daşarky durnuklulyk fondu baradaky maglumatlar köpçülüge ýetirilmeýär. Büdjet dokumentleriniň ýoklugy sebäpli büdjetiň ygtybarlygyny kesitlemek başartmaýar diýip hasabatda nyktalýar. Geçen anyny geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişlen mejlisinde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2021-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň umumy çykdyjylarynyň 70%-inden gowrak möçberiniň durmuş ulgamyna degişli pudoklary gönükdirilmelidigini aýtdy. Ol bu teristlerin 28,5%-ni bilimi, 10%-ni saglygy goraýşy we 24,8%-ni durmuş üçinçilik ulgamyny maliýeleşdirmäge gönükdirmelidigini aýtdy. Mundan başga Berdimuhammedow büdjetde ýylatyň awadan hem de bolylyn durmuşda ýaşamagyny üpsün etmegi gözüňde tutmagyň zerurdygyny belledi. Sol bir wagtda ol ýurtdaky ýetmali krizisiň fonunda ady gyçylygyndan, maliýet meselelerinden, iş orunlarynyň köpçülikden kemildirilmegi netijesinde işsizlikden kösenýän. Şeýle-de koronavirus çäklendirmeleri sebäpli girdiji çeşmelerinden mahrum galan raýatlaryň onuň öz sözü bilen aýdylanda bolylyn durmuşda ýaşamagyny, nähil durmuşa geçirmegi planlaşdyrýandygyny aýdymlaşdyrmady. Galy berse-de regional synçylar Türkmenistanyň kabul edýän döwlet büdjetleriniň olarda harçlanmaly terişdeler barada getirilen sanlaryň hususan sosial maksatly çykdyjylar üçin bellenilýän harajatlaryň aslynda hakykatda hiç zada aňlatmaýandygyny, olaryň diňe media üçin söz bolup durýandygyny belleýärler.
Mari velaýatynyň bir näçe etrawynyň ýaşaýjylary bankomatlarda nagd pul ýoklugy sebäpli ilki etrap soňrada velaýat häkimlikleriniň öňünde ýygnandylar. Olar bu meseleni çözüp bermek sorap, häkimler we bank ýolbaşçylary bilen duşuşmaga synanyşdylar. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 20 oktýabrda Mari velaýatyndan habar berdi. Geçen hepdäniň birinji ýarymynda Garagum Bayramaly Türkmenhala we ýol etraplarynyň ýaşaýjylary ilki öz yerli etrap häkimlikleriniň öňünde üýşüp, häkimlere bankomatlarda pul ýokdugy sebäpli öz aýlyklaryny nagdlaşdyryp bilmän kösenýändiklerini aýtdylar. Olar häkimlerden çäre tapyp bermegi soradylar. Şonda etrap häkimleri olara velaýat häkimine ýüz tutmaklaryny aýdyp, birgiden toplanyp gelen adamlary Mari şäherine uğratdy diýip gizlilik şertinde töketdeş olan habarçy 26 oktýabrda gurrun berdi. Onun sözlerine göre şondan sonra 22 oktýabrda 30-dan gowrak adam Mari şäherindäki velaýat häkimliginiň binasynyň arka gapysynyň öňünde üýşýär. Bu ýerde duran garawul adamlara häkim ýok, hiç kim kabul edilmeýär diýip aýdýar. Adamlar näme etjeklerini bilmän Moğlanepes köçesinde ýerleşýän Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň yerli bölüminiň öňüne üýşýärler. Ýöne adamlaryň bir näçesi Merkezi Bankyň gapysyna baranda onuň gapysyndaky polisiýa işgäri bankyň içki gapysyny gulplap, Merkezi Bankyň bankomat işlerini seretmeýändigini aýdýar we adamlary içeri alman goýup goýberýär diýip waka şaýat bolan habarçymyz gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä adamlar Moğlanepes köçesinde ýerleşýän ähli banklara aýlanyp öz şikaýetlerini dinlejek bank işärini gözlediler. Ýöne olary hiç kim dinlemedi. Adamlar soraglaryna jogap tapman, pullaryny nädip nagdlaşdyrjakdyklaryny bilmän, ýyzlaryna öýlerine gaýtdylar. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Mari velaýat we agdalýan etraplaryň häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu barada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Mari şäherindäki bölüminden hem kommentari alyp bolmady. Mari'niň ýaşaýjylarynyň yerli häkimligiň öňüne üýşüp bankomatlaryň işine olarda pul tapdyrmaýandygyna nägilelik bildirendigi barada geçen hepde Türkmen News neşri hem habar berdi. Neşriň öz ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp 23 oktýabrda çap eden habaryna görä, Garawum etrawynyň 100den gowrak ýaşaýjysy yerli häkimligiň öňüne üýşýär. Ýöne häkimligiň resmileri adamlara kömek etmekden ýüze görýär. Tebitiň uzak owalarynda bankomatlar asla ýok. Şonuň üçin ähli daýhan birleşiklerinden adamlar Ýagtyýol ýa-da Bayramaly şäherlerine gelýärler. Ýöne Ýagtyýoldaky 2 bankomatda da indi 3 ay bäri pul ýok. 21 oktýabrda ýaşaýjylar resmiler bilen gürleşmek üçin häkimlige geldiler. Ýöne olara döwletiň siz üçin puly ýok diýip, olary häkimligiň binasyndan kowdular diýilip, neşriň maglumatynda bellenilýär. Bu aralykda Adatlyň marly habarçysy etraplaryň bankomatlarynda nagd tapdyrmaýandygy sebäpli soňky hepdelerde adamlaryň pulun gözleginde Aşgabatda we Ahal velaýatynyň Tejen etrawyna gidýändigini habar berýär. Olar Aşgabatdaky we Tejendäki bankomatlarda aýlyklaryny, pensiýalaryny we kömek pullaryny nagdlaşdyrmaga synanyşýarlar. Ýöne gidýän adamlaryň hemmesi pullaryny nagdlaşdyryp bilmeýär. Ýzyna boş gelýänler hem bar. Käbir adamlar bir näçe gün şol ýerde bolup bankomatlara aýlanyp pulun gözleginde bolýarlar. Bu adamlar dol bolmasa da az mukdarda pullaryny nagdlaşdyryp bilýärler diýip habarçy aýtdy. Şeýle dol bank kartlar arkaly söwda etmeň çäkli bolmanda galýandygyna ünsü çekip durmuşyň agla we uğrunda nagd pulun gerek bolýandygyny ýa-da talap edilýändigini hem belleýär. Iň bärkisi etraplarda ilatdan döwlet kommunal töleglerini nagd görnüşinde tölemek talap edilýär. Bu bolsa adamlaryň hemme ýerde çykkansyz ýagdaýa düşýändigini aňladýar. Hökümet plastik kartdan söwda edin, benzin guýun diýip çözgüt etdik diýip hasaplaýar. Emma takside işe gitmek üçin nagd pul gerek. İşden gaýdanda nagd pul gerek. Günortanlyk edilmek üçin nagd pul gerek. Hatta ýolda 2 sany somsa alyp ýeýin diýseň hem nagd pul gerek bolýar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda raýatlar indi 3 ýyla golay wagt bäri bankomatlardan pul nagdlaşdyrmakda durly
kynçylyklara sezewar bolýarlar. Ýurdun häkimetleri bu kynçylyklary açaçan boyun almayan mahaly bu ýagdaý ilatyň näýileligini güýçlendirýär. Azatlygyň habarçylary adamlaryň arasynda hökümete açaçan tankyd edýän we döwlet idaralaryna ýygnanyp pullaryny talap edýän has köp adamy duş gelse bolýandygyny aýdýarlar.